çağamay. Peygallam, senden ýeke dilegim, 5 manada mätäç etme çağamay. Çydap bilmez ýaratalma kalbyna, kıyın günlere duçar etme çağamay. Namarda duş etme, hakyn iýdirme, minnetten dokulan eşik geydirme, yette gütte edip ömrün köýdürme, iýsiz goýup bikär etme çağamay. Ir ýaşda howatlardan çyda düşmesin, husyda petelip iýişi düşmesin, bit niýetli bir zalyma duşmasyn, bidatla duçar etme çağamay. Dost aýany iki şaýa satmasyn, bir bozgoga duşup bagryn ýakmasyn, nälat olup gözden ýaşa akmasyn, ýeke goýup biçär etme çağamay.